Daşol vilayetiniň Bolumsady etrabynyň Goda şäheriniň çäginde ýerleşýän Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzaty bolan Türkmen Çarwa Hususy Kerhanasynda türlü görnüşli azyk önümleri önerilýär. Önümçiligi häzirki zamanyň ösen isleglerine laýyk gelýän, kämil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy esasynda taýýarlanylýan zeri uşgunly ýağlar ýokary hil derejesi, dödümi taýdan zerur hem ýokumly maddelere baýlygy bilen aýratyn tapawutlanýar hemde ilhat arasynda uly islegden peýdalanýar. Kerhana umum meýdanyň aglaby bölügini önümçiligi degişli bölümler bir neçeti ýerleşýär. Ol bölümlerde 40-dan gowrak eşi hunermenler zähmet çekýär. Aýry-aýry ugrlardan düzülen bu bölümden utgaşykly hemde ýygyderli hereketi, tutuşlugyna bir neçe batgançakdan ibaret bolup durýar. Ilki bilen deslap gulgunda paýta çygdy galanysa ýagda gaýtadan işlenirge. Önümçiligiň ikinji tapgyryna çygitler kuwatly injamlarda gysylyp olardan ýag alynýar. Sonra bu önüm tehnologik taýdan arasalanýar. Şol wagtyň özünde önürilen önümiň düzümi anyk barlanylýar hemde onuň hil derejesi kesgitlenýär. Diňe şeýle ýygyderlikdäki işlerden soňra önüm degişli bölümde türlü ölçekli gaplara gaplanýar. Tebiği howa toprak şertlerine laýyklykda Ýordum Demirgazyk vilayeti esasen paýtanyň orta süýümli görnüşini ösürip ýetişdirmäge ýürütleşdirilendir. Şeýle görnüşli paýta çegdi, ýağ önümçiligine has kän ulanylýar. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe bu kerhana häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän kämil enjamlar bilen öpçün edildi. Vilayetiň halk hojalygynyň kuwatly tüzüm bölügine öwrilen kerhanada önümlüň galanyny gaýtadan işlenilýär. Tehnologik taýdan ýağ alynan paýta çegitlerinden hojalyk sabyny kunjara harp önerilýär. Bu önümler malarçylykda giňden ulanylýar. Şeýle ýagdaýda kerhanaň örümçilik galanylaryndan önerilýän önümleriniň ýokumly iýim bolçylygyny öpçün etmek mümkinçiligi uly ähmiýete ýetir. Häzirki wagtda bu ýerde insan saglygy üçin peýdaly nazm agmatlar taýýarlamakda giňden ulanylýan kunji ýagy önerilip başlandy. Ýokary önürçilikli tehnologiýalaryň ýygyderli ornaşdyrylmagy bilen tutuş kerhanaň önümçilik kuwaty ýokarlanýar. Bu ýerde zähmet çeken işi hunermenleriň netijeli işlemek üçin ähli şertler döredilen. Vilayetiň senagat önümçiligine münasip orny ýelýän bu kerhanaň işçileri türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentime de arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.